Vay Kerim, gımmadan bolsa alaýdyňmy? Söz berşiň ýaly. Näetdi? Haladyňmy? Göwrüň etdimindi maňa? Vay, bu men diýänimdenem gowy eken, ýüzünde gowher gaşlar amma bahasamyň gymmat bolmaly. Sen iň gymmadyna nasyp. Sen meň çagalamyň ejesi. Sowgadyň nesip etsin. Kerim, giyinmek, bezenmek bir gowy zat. Ýöne men sen bilen esasy bagtly ýaşasym gelýär. Näme? Indi sowgadyňdan ýüz döndürjek bolýam. Ýok, munyň bahasyna öýümüzi ýokary hilli mebellerden doldurup, rahat, bagtly ýaşap biler. Bolýala Gülşat, sowgadyň özüňde galsyn. Ana öz oglanlarymyz kelebek dünýä mebel brendini getiripdirler we täze getirenligi sebäpli 60% arzanyna berip otyr. Her kim alyp biler ýaly diýe. Onda kelebek mebeli amatly wakadan alyp bolýan ekenna. Toýlara dakyn sowgadyňy. Jaýmydym 2025 model mebellerden dolduraly.